Salamyn hormatly adamlar. Garaşdan baq bir taraf yurdumuzdaki täzelikleri kemim habarlar bilen tanıştırgan Watan habarlar gepleşigimize başlaýar. Dün hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow paýtagtymyzda gurulan Türkmenistana 2-nji golf klubynyň açylyş dawratyna gatnaşdy. Açar yaşlılığımı arkada mı serpay verdi golf konuşadımı Kırmız dilim oynayasın golfçilik oyunları arkada mı vatanımı saldırmadım yıkanı Berent mertebeli prezidentimiz, Kahraman arkadaşımız bugün Akşehir'de Şabat'ta golf klubunun ulanma vermegi, Baltiyar halkımızın toy şahatlığını hatam arttırıyor. Edil vatandaşlar, hanımlar ve cenaplar hadir, qarışsız, bakı bir taraf Türkmenistan'ın prezidenti, hormatly Gurbanoğlu Berdimuhammedow, çuңur hormat bilen söz berýär. Edip vatandaşlar, kadırlı mihmanlar, hanımlar ve cenaplar. Biz şu ata vatanımızın qarasının 26 yıllık bayramının ön yanına paýtagtymyzda kurulan golf sport topluluğunu davaraly açıp ulanmağa da berýär. Sevgitin binägerlik dürdänet olan Aşgabatyň gözellüğini hassa arttırýan bir toplumyň gyzykly gedelençleriň, ezber türgünleşiklerin hem medeniýetli din zarsyň hem ardyly mekany öwüljekdiň hem ber ananýar. Biz mehriban halkımızın sağlığını milli bayramını hatap eder. Sonra da devlet adam üçindir diyen siyasetinin esası maksatları bolan köpçülükten beden terbiyeni ve sporti, olimpiya hareketini ötürmeye de ayrıtın hem ehemmiyet berýär. Bu orada maksatnamaları topluma öğretmeler hem durmuşu geçirýär. Beden ve ruh taydan sağdan nesilleri yetiştirmek halkımın kadimi döwürlüden ve ayrıtın ahmet berip gelen yürürlülerin bir yeridir. Şu yürürlüden uğralıp qarşısız vatanımızda dünya ölçülerine layık gelen iyi sport hem de açılık sport toplumlarını, stadyonları, sport mekteplerini ve hem spahanları giyin gerim bilen kurup ulanmağa da berýär. Bu işlerin ähleti sağdan ýaşy durmuş kadarın giňden ornaşdyrmağa garaşly bir taraf vatanymyň dünýä derejeli sport merkezi hökmüne ıkrar edilmegini, Türkmen sportunyň üstünlüklerinin hem kazanılmagyna da hem ýardam berýär. Hormatly adamlar, kadimi döwürlerde de barıp Oğuzhan atamın zamanına Türkmenlerin arasında golfü
Megdeş çilik oynem oynalıpdır. Çilik adamda esasy çakkanlygy, ünsüzlügi, başarjanlygy we sagdanlygy terbiýelýär. Häzirki döwürde boýnem täzeçe döreýär dünýäde giňden ýaýran golfun insan saglygy üçin aýratyn has ähmiýeti bar. Bu oýun bedeni taplamak bilen hem birlikde yürek, damar, tüyücü, kesel, göğün çökkünlük gälim kesellen göğün almağa da yardım edýär. Adamy aň bilim hem sport başarmagyny artdyrýar. Uzak ýyllaryň dowamyna geçirilen ilmi barlyklar golfun insan ömrüni uzatmakdan ören möhümdigini hem tasdikleýär. Halkara hem ölçülerine laýyklykda gurulan ýokary hilli golf meydançylar bir täze toplum hem ýurdumyzda sport ulgamynyň düzümüň iýdigi derli hem giňelýän hem aýdyn görkezýär. Paýtagtymyň ýyllar mehmanhanasynyň unertosynda ýerleşen golf sport toplum umumy meýdany 70 gektardan ibaret. Toplumda edara ve hizmet ediş binaları 18 çukur, 4 emeli köy hem de bir emeli çeşme. Avtologlar üçin 90 orunluk yer asty hem de yer üstü durulugy da gurully. Hormatly adamlar. Näçedin hem bilşiňiz ýaly 17-nji 27-nji sentýabrda barp 10 ünlap ýurdumyzda ýokary derejede aýratyn hem gurumçylykda geçirilen ýapyk binalarda we Söwüsnota boýunça 5-nji az oýunlary garaşsyz döwletimiz halkara derejesindäki sport bähteşiklerini guramaga da ukyplyyor. Aşgabatda bolsa durunuklu ösýän sport şäherleriniň hem biri hökmünde dünýä hem giňden tanatdy. Az oýunlary Türkmen sportynyň taryhyna hil taýdan täze tapgyry alamatlanyrdy. Men şoňla baglykda men şu döwrde pursatda tribunalaryň bir bähteşiklerde Gadadan ajaýyp isimlikleri ýendirip bu şonçulan hem bellemek isleýär. Hormatly adamlar, biz golf sporda oýunjym ýurdum dünýä tanatmagy maksat edinýär. Ne bilet maksadymyň üstünlükde hem durmuşa geçirilmegine ýaşlarına da hem bil baglaýar. Beden hem ruhu taýdan sagdan nesiller bilen hem yetilmejek, menzil bitirilmejek iş ýokdur. Hormatly adamlar. Sport ýurtları hem halkları ýakynlaşdyrýar hem de dostu da çağırýar. Halkara Olimpiya Komitetining we Aziýanyň Olimpiya Geňeşiniň agzasy bolan garaşsyz Türkmenistan dünýäde Olimpiya hereketini ösdürmäge öz münasip hem goşundyny goşýar. Elim jahana ýangdalan 5-nji Aziya oýunlaryň ýerine şuň biz ýurdumyzda sportyň ýene bir ajaýyp görnüşleriniň hem birine badalga da berýär. Şu ýerde ata-vatanymyzyň taryhynda ilkinji gerek daşar ýurtdan golfçylaryň gatnaşmagyny bähteşik geçirýär. Bu bolsa bekara vatanymyzyň dünýä derejeli sporda sürmägen hem uly goşanyny ýendirek hem doly tasdikleýär. Hormatly adamlar, men sizi ýurdumyzyň Garaşsylyk bayramynyň öňýanyna golf sport toplumynyň açylmagy bilen tüýserekden gutlaýar.
Fatih Berk. Can sağlık. Asud avadan hem bagtyar durmuşy şuňky ýaşy gatnaşýan golfçylar bolsa ol üstünlükleri ardy edýär. Soňra Niklaus kompaniýalary toparynyň baş direktori, meşhur golf oýunçysy Jack Niklaus çykyş etmek bilen bu ýerde ýaýbanlandyrylan taryhy ähmiýetli wakalary goşulmagy döredilen mümkinçiligi üçin hormatly prezidentimize ähli dawara gatnaşçylary we Türkmenistanyň halkyna süýsürekden goşalyk bildirdi. Mihman hormatly prezidentimiz bilen 3 ýyl mundan azal duguşanyny, şol wagt hormatly prezidentimizin sporta bolan ýokary gyzyklanmalarynyň bardygyna we türkmen halkynyň sportyň ähli görnüşleri bilen meşgullanmaklary üçin ýerul mümkinçilikler döretmäge çalışýanlygyna göz ýetirendigini aýtdy. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň öňdürmejlikli we iýlikderli tagallaty netijesinde Türkmenistanyň paýtagtyna ilkinji golf meýdançasy emele geldi. Munyň özi ähli görkezleri babatda ýokary halkara ünlülerine laýyk gelýän meýdançada golf oýunlaryny ösdürmek üçin oňun badylgy bolup durýar diýip mihman bellidi. Şunyň ýaly giňmeçilik wezipäniň durmuşa geçirilmegine özüniň goşandyrynyň bardygyna begenýändigini aýdyp Jack Niklaus ömrüniň möhüm bölegine deňeýän golf oýunynyň dünýä ýüzünde arwaz alýanyna buýsanýanyny bellidi. Golf oýunynyň olimpiýa oýunlarynyň sanawyna goşulmagy sportyň bu görnüşiniň taryhyndaky möhüm tapgyry alamatlandyrdy. Mihman golf oýunçy Türkmenistanyň milli toparynyň 2020-nji ýylda Tokioda geçiriljek Tomuzky olimpiýa oýunlaryna gatnaşjakdygyna anan bildirýändigini aýdyp, Aşgabat golf meýdançasynyň ähli görkezler we ölçegler babatda ýokary halkara ünlülerine dolu alaýyk gelýändigini belledi. Munyň özi Türkmenistana sportyň bu görnüşiniň uly geljeginiň bardygyna bolan anan pogtalandyrýar. Soňra mihman hormatly prezidentimizden Aşgabat golf klubynyň açylyşyna ak pata berip, badylgy bermegini haýyş etdi. Soňra döwlet başlarymyza dawara gatnaşylar bilen birlikde golf meýdançasy bilen tanışdy we sportyň bu görnüşi bilen meşgullanmak üçin döredilen aýratynlyklar senledi. Döwlet başlarymyz bu ýerde golf oýunynyň ähmiýeti barada aýdyp, türkmen halkynyň taryhyna da golf oýunyna meňdeş milli oýunlaryň bolanlygy barada gurrun berdi. Hormatly prezidentimiz golf taýagyny eline alyp urgu geçirdi we Aşgabat golf klubyna badylgy berdi. Sekundda 14 metr tezligi bolan garşylyklaryň ýeliň öwüsýänligine garamazdan döwlet başlarymyz 75 metr aralykda 4 urguýyny ýerine getirdi. Meşhur Amerikalı golfçy Jack Niklaus hormatly prezidentimiziň urguýyny ussatlyk bilen ýokary derejede ýerine getirendigini aýdyp, urguýynyň ören şowly bolanlygy bilen mutlady. Bilşimiz ýaly hormatly prezidentimiz tagdyn durmuş ýerlerini agrarly bolup, sportyň dürli görnüşleri boýunça iýlikderli meşgullanmak bilen ähli watandaşlarymyza ilkinji nowbatda bolsa ýaşlara nusgalyk görelli bolýar. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly sportyň bu görnüşi ýokary ekologiýa derejesine laýyk gelmek bilen ol adamda çeýiligi, pikirini bir ýere jemläp bilmek ukybyny sürýär. Şunun bilen baglykda sportyň bu görnüşi bilen meşgullanmagy höwedeklerin köp boljakdygyna anan bildirip, hormatly prezidentimiz bu ýerde dürli derejedäki ýarşlaryň geçirilmegi boýunça ýerul işleriň alınıp baryljakdygyny belledi. Sportyň bu görnüşiniň taryhy, onuň meýdançasynyň gurulşy boýunça iýlikderli iş alyp barýan Jack Niklaus Aşgabatda täze açylan golf meýdançasyna badylgy berilmegi bilen hormatly prezidentimizi tüýsürekden gutlap, Türkmenistanyna ýokary netijeli sportyň ösdürmegi orny döwlet derejesinde alada edilmeginiň ören gowunçly ýagdaýdygyny aýtdy. Mihman golf meýdançasyny gurmak üçin seçilip alynan ýeriň ören amatlydygyny, meýdançanyň berleriniň tebigy aýratynlygy bilen utgoşýanyny bellep, munyň özi ören ýerine düşen çözgütdigini aýtdy. Şeýlekem mihman golf meýdançasynyň gurulşygynyň ähli görkezleri babatda ýokary halkara ölçeglerini dolu laýyk gelýändigini belledi. Toplumyň gurulşy işlerini Muradym huzury kärhanasy ýerine getirdi. Büyük taslamanyň baş maksady durmuş ulgamyndan ibaret bolup, ol adamlaryň abadan durmuş we tagdyn diň jalyş üçin oňun şertleriň döredilmegine gönükdirlenler. Bundan başga da dünýä ýüzünde şeýle desgalara bildirilýän ýokary talaplara dogry laýyk gelýän golf meýdançasy paýtagtymyzda halkara çempionatlaryny, dünýä ýarşlaryny geçirmäge, şeýlekem fiýagatçylary has köp çekmäge mümkinçilik berer.
Bellenişýäli çempion derejesine laýyk gelýän Aşgabatyň golf meydançasy daşary ýurtlaryň iň gowy tejribesi esasyna öňdebarjy ustadlaryň, dünýäniň golf arkitektorlarynyň häzirki zaman tehnologiýalaryny hemde bilimlerini we yerli serişleri hemde ýurdumyzyň gurulşykçylarynyň we bedegçileriniň güýjüni we başarlygyny ulanmak arkaly meydançanyň yerleşýän ýeriniň tebigy aýratynlyklaryny nazara almak bilen işenip taýýarlanan täsin taslamadyr. Gelecekte golf Türkmenistanlaryň hem söýgüli oýunlarynyň birine öwürler. Çünki hormatly prezidentimiziň belleşýäli bu oýun gadymy milli oýunlaryň birine, çelik oýunyna öwrenmeňdeşdir. Soňra döwlet başdanymyz Aşgabat golf klubynyň idara binasynyň toýbagyny kedip onuň içine girdi. Hormatly prezidentimiz bir ýerde golf dukanyna ködürlenýän haritler synlady. Dukanyna golf üçin haritleriň köp görnüşleri ködürlenýär. Bir yerde yürüyte libaslar hemde urgu mahalına durnukluğu üpçün ediyen yürüyte ayakkabı ve beyleki hesapları tatın almak bolýar. Alıcılara golf tayacıkları, topları, goşgaltaları hemde arabacıklar ve oyunları geçirmek için zerur olan beyleki sport hesaplarının köp görnüşleri ködürlenýär. Golf klubunyň iki katly binasy tegelik görnüşde bolup, öýüne iş otoglaryny, fitness saly, din jalnyan otoglary hemde hesaplary saklamak üçin niýetlenen otoglary, garwançhanany, restorany we beýlikleri birleşdirýär. Bir yerdäki dürli sport maşklaryny ýerine ýetirmäge we degişli türgünlejik işlerini alyp barmagyny ýetlenilen türgünlejik zalynyň döwrewap derejede enzamlaşdyrmagy, bu ýerde oturulan sport kurallarynyň ýokary halkara öňlerini dolu laýyk gelmegi, ýerine getirilýän maşklaryň netijeli häsiýete eý bolmagynyň möhüm şertini emele getirýär. Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerde Nicklaus kompaniýalary toparynyň baş direktory, ajaýyp Amerikan golf oýunçysy Jack Nicklaus kabul etdi. Mehman wagt tap kabul eden üçin hoşallyk bildirip, döwlet başdanymyzy paýtagtymyzdaky golf klubynyň açylmagy bilen tüýsürekden mutlady. Bu klubyň döredilmegi sportyň bütün dünýäde meşhur bolan golf görnüşini Türkmenistanyny ösürmäge ýardym etmeliler. Şunda mehman ýolbaşyga diýen kompaniýalar toparynyň hemde tutuş Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň işgürler toparlarynyň ýurdumyz bilen öýdary bähwetli işgür gatnaşyklary pugtlandyrmagy uly gyzyklanma bildirýänliklerini tasdiklady. Hormatly prezidentimiz Türkmen Amerikan gatnaşyklarynyň dostlukly häsiýete eýdigini kanagatlanma bilen belläp, Türkmenistanyň öňdebarjy tehnologiýalary we innovasiýalary dünýäniň iň gowy tejribesini giňden ornaşdyrmaga gönükdirilen özgörtmeler maksatnamalaryny durmuşa geçirmek bilen daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklar üçin hemişe açykdygyny aýtdy. Töhbetdeşiň başyna sport ulgamyna gatnaşyklaryň geljegi bar diýip pikir alşyly. Duşun ahyryna meşhur Amerikalı golfçy hormatly prezidentimize bildiren inam üçin hoşallyk bildirip, ýolbaşyga diýen Nicklaus kompaniýalary toparynyň ýurdumyz bilen netijeli hyzmatdaşyk ösdürmäge çalşýanyny hemde munyň üçin özüniň tejribesini hemde kuwatyny götürlemege taýýardygyny ýene däwirgedek tasdiklady. Soňra döwlet başdanymyz hormatly mehmanlaryň kitabyna ýadgarlyk ýazgy ýazdy. Şanly wakam nasibetli hormatly prezidentimize ajaýyp haly sowgat berildi. Sowgat üçin minnetdarlyk bildirip, hormatly prezidentimiz hemmelere üstünlikleri arzu etdi we bir ýerden ugrady. Hormatly prezidentimiz Gurban Oğlu Berdimuhammedow Sooronbay Şerepich Jenbekow Qırgız Respublikasynyň prezidenti wezipetine saýlanmagy münasibetli tüýsürekden çykýan gutluglaryny ýollady. Melelizerimiz gutlugy hatyny Türkmenistanyň Qırgız Respublikasy bilen deň hukuklyk iki tarap bilen bähwetlik, birek bire hormat goýmak we inançmak ýöreliglerini esaslanýan gatnaşyklara ýokary baha berilýändigini belläp, dogonluk ýurtlaryň arasyna emele gelen hyzmatdaşlygyň we özara düşünşmeň ýokary derejesiniň bizim halklarımızın bähidine iki taraplyny Türkmen Qırgız gatnaşyklarynyň eýdigderli ösdürülmegi we pugtulandyrmagy üçin berk esas bolup hyzmat etjekdigini önemlilerdi. Mümkinçilikden peýdalanyp, hormatly prezidentimiz Sooronbay Şerepich Jenbekow berk jan saglyk, awadançylyk we iň ýokary döwlet wezipetine parahatçylygyň öňe gitmegi we Qırgız Respublikasynyň dogonluk halkynyň gülläp etmegi bähidine uly üstünlikler arzu etdi.
Dün Türkmenistan'ın ilkinci golf klubunun açış davrasından soň on giňişliginde ýurdumyzda ilkinci görkezme yarış geçirildi. Yarşa gatnaşyjylaryň arasynda meşhur golfçy, golf meýdançylaryny awadaňlaşdyrýan we hoşniýetli erke erýän ilçe Jack Nicklaus bar. Onuň ýol başlygy edýän Nicklaus Design kompaniýasy Aşgabatda ilkinji golf meýdançasyny döretmek boýunça tatlama işini geçirdi. Ol boýuna bagyşlanan awreli neşirlerde asyryň golfçysy, 1000 ýyllaryň golfçy saatlary ýa boldy. Şeýle hem ol ESPN Sport teleýaýlymy görnüşi boýunça 100 ýyllaryň atly türgenleriniň sanyny 10-na düşdi. Bugünkü turnirde Jack Nicklaus'un topardaşı 1978 we 1985-nji ýyllarda Amerikan Birleşen Ştatlaryna geçirilen açyk turnirleriň ýeňjisi Andy North boldy. İlkinji ýeňişinden 40 ýyl geçenden soň dünýä meşhur teleýaýlymlarda häzirki döwürde golf boýunça has möhüm ýarışlary geçiren seljermeler bilen meşhurlyk kazandy. Golfçülüň ikinji toparyny PGA çempionatynyň we Britaniýanyň açyk turniriniň ýeňjisi Nick Price we Amerikan Birleşen Ştatlarynyň açyk çempionatynyň we PGA-nyň ýeňjisi Larry Nelson ýerdi. Nick Price golfy wagt edici bolmak bilen golf boýunça prezidentleriň kuboklaryna halkary toparynyň 3 edek kapitany bolmak bilen uly awraýa eýe boldy. Sportyň bu görnüşi dünýäde esasy halkary toparlaýyn ýarış hasaplanýar. Larry Nelson bolsa golf boýunça dürli iri ýarışlarda 37 edek ýeňiş gazanmagyň netijesinde belli boldy. Olardan 7 ýeňişi PGA Tour ýarışlaryna gazandy. 1981-nji ýylda Nelson Atlantikanyň atletik klubyna PGA çempionatyna, 1983-nji ýylda bolsa Amerikan Birleşen Ştatlarynyň açyk çempionatyna ýeňji boldy. Olaň Aşgabatda geçiren bäsleşikleri golfyň gözelligini, oýunçularyň ýeňşi bolan hyjularyny açyp görkezdi. Soňky çukurlar ugrundaky bäsleşikler ýarışyň iň dartgynly pursatlary boldy. Golf klubunyň düzüminiň halkary öňlerine dogry laýyk gelmegi, dürli päsgelçilikleri ýeňip geçmek üçin urgulyň ýokary derejesini görkezmäge mümkinçilik berdi. Ýürütçäge päsgelçilikleri, suwhugdanjyklary we ösüň noty bolan päsgelçilikler golfçylyň tijenmegini talap etdi. Olary ýeňip geçmek ýeňil wezipe däldir. Päsgelçilikleri üstünlikli geçmek üçin ýokary ustatlyk zerur. Türgenler bugünkü ýarışda öz ustatlyklaryny görkezdiler. Häzirki howa ýagdaýy oýunlary öz bolşly aýratynlyk berdi. Güýçli şemal oýunçylardan kanagatlylygy golf taýagyny ussatlyk bilen erketmegi talap etdi. Türgenler adurgular bilen çukurjuklara düşmek üçin pökkiň hereket tezligini bir neçe gede hasapladylar. Yarışyň iň çylşyrymly 18-nji çukurjugyny geçmek hasam gazakly boldy. Çylşyrymly bäsleşikler Larry Nelsonyň we Nick Price'yň toparynyň ýeňişi bilen tamamlandy. Olar garşydaşlaryna gazanylan çukurjuklaryň sany boýunça ýeňmek başardylar we ýürüte bayraklary munasip boldylar. Men Nick Price, dünýä meşhur golf oýunçysy. Dünýäde sporty ösürmek boýunça anyp bolýan işleri Türkmenistanda gördük. Orada Türkmen lideriniň alyp barýan işleri bellenmäge munasipdir. Türkmenistanyň şuňur hormatlanýan prezidentiniň gatnaşmagyny açylan Aşgabat golf kluby döwürwaplygyna tapatlanýar. Bu golf merkezinde halkara derejesindäki ýaşlar we türgünçlikler geçirmäge dol şertler bar. Merkezin ähliýerleri döwürwap enjamlaşdyrylypdyr. Türkmenistanyň golf ösürmek boýunça anyp barýan işleri diýsen begenýär. Türkmenistanyň hormat prezidentiniň bugünkü açyş dawrasyna şemalyň güýçlüligine garamadan uzak aralyga ilkinji urguny urup, ustatlyk görkezip, bugünkü golf oýunyna badalga bermegi ýaşyň ähmetini has artdyrdy. Şeýle sport ufady bolan lideriniň halky görnähili batly halk. Biz geljekde golfyň Türkmenistanyň meşhur sport oýunlarynyň biri boljakdygyny ananýar. Çünki Türkmen döwletiniň başdany bu wagtda ähli mümkinçilikler döredýär. Türkmenistanyň hormat prezidentiniň bugünkü açyşda belleşi ýaly Türkmenistanyň golf geljekde hasy ösürler we onuň bilen meşgullanmagy ähli mümkinçilikler döredýär. Türkmenistanyň hormat prezidentiniň şular ýaly ul işleri alyp barmakda amalaşdyrýan işleri mundan meýlegem rowaj alsyn. Sag bolun. Hi, I'm Larry Nelson. I'm just really happy. Men Larry Nelson, halkara derejeli sport ufady. Ilki bilen Türkmenistanyň şuňur hormatlanýan prezidentine şeýle ul çäreler gatnaşmaga döreden mümkinçiligi üçin hoşallyk bildirýän. Türkmenistana açylan ilkinji Aşgabat golf kluby döwürwap derejede gurulypdyr. Türkmen döwletiniň başdanynyň bu açyş dawrasyna gatnaşmagy bugünkü çäreniň ähmetini has artdyrdy. Esasan Türkmen lideriniň bu ýerde eden taryh çykyşy has ähmetli boldy. Ol diňe biz däleýsem ähli ýaşa gatnaşýanlar ruhlanyrdy. Türkmenistanyň hormat prezidentiniň bugünkü açyş dawrasyna golf oýunyna beren badalgasyna uzak aralyga urgun dursurmakda görkezen ussatlygy bizi haýran alyrdy. Bu osa Türkmen lideriniň halkara derejeli sport ussadydygyny ýene bir gezek suwd etdi.
Pursatdan peýdalanyp Türkmenistanyň hormat prezidentine jan saglygyny iş rowaşygyny arzu edýän. Sport ýurdu hökmünde uly meşgullyga ýa bolan Türkmenistanyň bagtyar halkynyň bolsa, öz milli lideriniň başçylygyna uly rowaşlyklar arzu edýän. Sag bolun. 16-njy oktýabrda hormatly prezidentimiz göni äragatnaşyk arkaly nowatdaky video şekilli iş maslahatyny geçirdi. Ýurdumyzyň Ahal, Balkan, Daşawut, Lewap, Mary vilayetleriniň häkimliklerine bolan maslahatlarda hormatly prezidentimizin öňde goýan jogapkärlik wezipelerini durmuşa geçirmek baratynda giňişlen gurun edildi. Hormat prezidentimiz göni aratnaşyk arkaly geçiren nowatdaky video şekilli iş maslahatyna häzirki günlerde mewsümleriň oba hojalyk işleriniň anyp baryşy we ýurdumyzy durmuş ykdysatydan ösdürmekde öňde durýan wezipeleriň üstüne durup geçdi. Ýurdumyzda dowam edýän mewsümleriň oba hojalyk işleriniň esasyna güýlük bugdaýyň ekişini öz wagtynda tamamlamak, paýta hasynyň ýekeje hanasyna riýa edilmän ýygnanmagyny üpjün etmek üçin anyp barýan işler dogrusyny vilayet häkimliklerine bolup geçen maslahatlarda gurrun edildi. Şunu we hojalyk tehnikalarynyň ýokary derejede peýdalanmagyny ýürüte üns şekilli. Maslahatlarda şany garaşdyrylmadan 26 ýyllyk toýuna taýýarlyk görmegiň wezipeleri kesitlendi. Maslahatlaryň dowamyny anyp bolýan gurulşyk işleriniň talaba laýyk bolmagynyň we olaryň öz wagtyna ulanmaga berilmeginiň zerurlygy barasyna giňişlen gurrun öz aýdyň beýan tapdy. Tağdandan ruhunatlangyny öňde durýan ähli wezipeleriň berja edilmek üçin mümkinçilikleriň we şertleriň bardygyny bellemek bilen maslahatlara gatnaşanlar berkala döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormat prezidentimiz tarapyndan döwredilip berilýän ajaýyp mümkinçilikleri bolan gowunç buýsançlaryny beýan etdiler. Ýurdumyzda garaşdyrlygymyzyň 26 ýylyna bagyşlanan meden çäreleri, maslahatlary we bayramçylyk dawarlaryna badalga berildi. Baş bayramyda bagyşlanan meden çäreleri ilişlerimiz belent ruhunatlikde gatnaşýarlar. Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň enäniň we çağlaranyň saglygyny öwreşi okuw ilmi merkeziniň gurulmagyna berkar döwletiň bagtyar eneleri we çağlar atly alman maglumaty geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýine, Şekilleniş Tungaty Muzeýine garaşdyrlyk bilen galkynýar watan atly bayramçylyk sergileriniň açylşy boldy. Türkmenistanyň Dinanlar Birleşiginiň Merkezi Eňeş we Ilimler Akademiyasy tarapyndan geçirilen maslahat berkarar watanymjan Türkmenistan ilwatanyrly. Türkmenistanyň kerdeşler arkadaşlyklarynyň milli merkeziniň we Dinanlar Birleşiginiň Merkezi Eňeşiniň bilelikde geçiren dörejilik bäsleşiginiň jemini jemlemek boýunça guralan bayramçylyk dawarasy täsirli pursatlara baý boldy. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynda hirekçilikleň töwekkelçiliklerini adaltmak meselelerini, halkara meýilleri we Ýapon tejribesi ulgamyny bilimleri alşmaga atly alman maglumaty geçirildi. Garaşdyrlygymyzyň 26 ýyllygyna bagyşlanan meden çäreler ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine de giň girmeýe bolýar. Döwlet Nämet Adadadynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna, Sagdyn weden sagdyn ruh ýörelgämiz ýolumyz, Türkmen Owa Hojalyk Institutyna alym ösüşlere wadalyga, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna berkararlyk binýadymyz, Türkmenistanyň Gorunluk Ministerliğiniň Harby Institutyna garaşdyrlyk halkymyzyň buýsanjatly bayramçylyk çäreleri geçirildi. Türkmenistanyň ýokary kadygetine we Türkmenistanyň ykdysady jinaýetlere garşy görüşmek baradaky döwlet gurulunyň merkezi edarasyna geçirilen dawarly maslahatlarda Mehriban arkadagymyzyň Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitabynyň taryhy ähmiýeti barada pikir alşyldy. Şanly tene münasibetli Badar Aman Fadnaky döwlet şagyr kitaphanasy tarapyndan meden çäre geçirildi. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtatymyzy Aşgabatda şu gün 18-nji oktýabrda günnüz boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumat ulunyň berýän habar bilen tanış bolun. Balkan vilayetini ötkäp duran bulutly hawa bolup wagtaly ýagyş ýagyr. Demrad kunatardan telesekundda 8-13 metr ýetýän şemal ötür. Hawa günnüzine 16-20 gradus maýly bolar. Ahal vilayetini ötkäp duran bulutly hawa bolup gysga wagtly ýagyş ýagyr. Demrad kunatardan telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal ötür. Hawa günnüzine 16-20 gradus maýly bolar. Mary vilayetini ötkäp duran bulutly hawa bolup ýerden az kem ýagyş ýagyr. Demrad kunatardan telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal ötür. Hawa günnüzine 15-20 gradus maýly bolar.
Liverpool ayetini yütkap duran bulutlu hava olup qiyis hawatlayan yağış yağar. Demirad kunatardan telesi gündü 9-14 metre etken şemal öksür. Hava günnüdüne 15-20 gradus maylı olur. Daşol vilayetini yütkap duran bulutlu hava olup wagtal yağış yağar. Demirad kunatardan telesi gündü 9-14 metre etken şemal öksür. Hava günnüdüne 10-15 gradus maylı olur. Paytahtymyzda Aşgabatda ütkap duran bulutly hawa bolup, Demirady kunatardan telesekundda 10-13 metre etken şemal öksür. Hawa günnüdüne 18-20 gradus mayly bolar. Ýurdumyz boýunça oktýabr aýynyň 18-ine magnit hadisasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri edilýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.